Türkmenistanda dowam edýän yssyk howanyň fonunda raýatlaryň içimlik suw üçünçliginiň kesilmegi bilen bagly problema saklanyp galýar. Aşgabatyň etrapçalarynda suw üçünçligi ýygyderli kesilýär. Käbir köp gatly jaýlara adyndan 5 gün bäri suw berilmeýär. Bu ýagdaý şäher ýaşaýjylarynyň durmuşyna oňoýsuz täsir ýetirýär. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy maglumat berýär. Habarçymyzyň aýtmagyna görä suw üçünçliginiň kesilmegi bilen bagly wakalar soňky bir hepdäniň dowamında hassa ýitileşdi. Paýtagtyň 9-njy, 10-njy, 11-nji etrapçalarynda we Parahat 1, 2, 3 etrapçalarynda ýagdaý hassa göz goýuny bolmagynda galýar. Parahat 2 etrapçasynda ona golaý köp gatly jaýa indi 5 gün bäri suw berilmeýär. 11-nji etrapçada adyndan 10 sany köp gatly jaýyň ýaşaýjysy 4 gün bäri suwsuz kösenýär. 9-njy, 10-njy etrapçalarda hem suw üçünçligi 6-njy iýuldan 7-nji iýule geçilen giýje kesildi. Bu jaýlaryň käbirine 7-nji iýulda irden käbirine akşam ara berilen suw henüz hem kadaly üçin edilmeýär. Suw bir näçe sagatlap berilýär, soňra ýene ençeme sagatlap ketilýär diýip efirde adynyň üýtgedilip meňli diýip tutulmagyny soran Sewit ýaşaýjysy gurrun berdi. Şoňa meňdeş ýagdaý Parahat bir etrapçasynda hem gaýtalanýar. Bu etrapçanyň ýaşaýjylaryna suw bölekleýin kesilip berilýär. Parahat 2 drop 4 etrapçasyna bolsa suw gündüz berilýär, giýjelerine kesilýär. Bu ýagdaý yssyk howanyň dowam edýän şu günlerinde ilatyň gündelik durmuşyna oňoýsuz täsir edýär. Ýaşaýjylar nahar taýýarlamak, ýuwunmak we hajatxana meselelerinde kösençlikler bilen ýüzüýüz bolýarlar. Paýtagtyň suw edarasy tarapyndan käbir etrapçalaryň ilatyna suw paýlanýar. Ýöne ýörite uly ulaglarda getirilýän bu suw ýaşaýjylaryň ählisine ýetmeýär. Suw ulagy gelende onuň öňünde örän uly nowat emele gelýär. Ýöne suw nowaty duran adamlaryň hemmesine ýetmeýär. Adamlar jokrama issy günlerde suwsuz kösenýär. Ýurduň paýtagtynda da ilatyň suw üçünçligi uly problema bolup galýar diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Habarçymyzyň maglumatyna görä suw üçünçliginiň ýygyderli kesilmegi we onuň sebäpleri barada yerli häkimetler tarapyndan açyk düşündiriş we maglumat berilmeýär. Ýöne Aşgabat suw edarasyna jaň eden ýaşaýjylara problemanyň suw turbalarynyň hatardan çykmagy bilen baglançyklydygy we meseleni çözmek uğrunda iş alınıp barylýandygy aýdylýar. Suw turbalarynaky suwun güýji talap edilişinden pes. Bu bolsa turbalaryň ýarylyp hatardan çykmagyna getirýär. Üstesine de elektrik togy ýygyderli kesilýär. Bu hem suw üçünçligini bökdeýär diýip habarçy suw edarasynyň bir işgäriniň aýdan sözlerini çitirledi. Habarçymyz şu günler paýtagtyň köçelerindäki köp sanda suw çöwdürümleriniň hem işlemeýändigini belleýär. Şäheriň esasy köçelerindäki suw çöwdürümleri bolsa gündizlerine ozalky güýjünden has pes derejede işledilip giýjelerine öçürilýär. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Aşgabat suw edarasyndan we şäher häkimliginden kommentari alyp bilmedi. Bellesek çöl klimaty bolan Türkmenistanda soňky günlerde aşa yssyk howa şertleri dowam edýär. Ýurduň dürli künjeklerinde howanyň temperaturasy wagtal 50 gradusa çenli golaýlaýar. Aşa yssyk howanyň fonunda ýurt ilaty elektrik we suw üçünçliginiň ýygyderli kesilmegi bilen ýüzüýiz bolýarlar. Soňky bir hepdäniň dowamında bu barada Adatlyň habarçylary Balkandan, Mardan, Lewapdan we Aşgabatdan ençeme gezek habar berdiler. Günüň aşa gyzmagynyň we issy günlerde günüň aşagynda gezmegiň adamlaryň saglygyna yaramaz täsiriniň bardygy barada 2-nji iýulda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow hem çykyş etdi. Türkmen häkimetleri issy howanyň täsirleri barada duýdursalar da aşa issy günlerde ilatyň ýüzüýiz bolýan elektrik üçünçligi we içimlik suw problemasy barada hiç zat aýtman gelýärler. Bellesek Türkmenistanda suw üçünçligi meselesi onlarça ýyl bäri çözülmän galýar. Soňky 3-10 ýyllyň dowamında ýurduň dürli künjeklerinde, şol sanda paýtagtyň töwereklerinde suw öndürmäge we arasalamaga niýetlenen kärhanalaryň we suw basyş dehgalarynyň ençemesi guruldy. Emma habarçylarymyzyň we yerli hünärmenleriň sözlerine görä, täze gurulan dehgalar esasan köşklere, çöwdürümlere we gymmat bahaly täze binalara hyzmat edýär. Ilat köpçüliginiň ýaşaýan ýerleriniň aglaby bölegi köne kärhanalaryň hasabyna köplenç köneleşen we sandan çykýan enjamlar, turbalar bilen üpçün edilýär.